Çarap gelýär türkmen gelini. Hemme gözelden gözel, türkmenimiň gözeli. Arzuwlarymyz gowuşsa, onuň bagtly güni. Çoraňa bir daşynda, arça külte başynda. diýip akja haladym, Görenimden haladym. Gül görküňi haladym, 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 Era-bera bakýan gyz, aý lukman gyz, lukman gyz. Sensiz dünýäm dar ýaly, bir kem zadym bar ýaly. Ýaza ýagan gar ýaly, gar ýaly, gar ýaly, Era-bera bakýan gyz, aý lukman gyz, lukman gyz. Göwnüm tapman teselli, halym barha betelli. Neçün gelmän kesildi, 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 Era-bera bakýan gyz, aý lukman gyz, lukman gyz. Soradym saba ýelden, soradym aýdan günden. Aýlanyp ýer ýüzünden, ýüzünden, ýüzünden. Taparyn men hökman gyz, aý lukman gyz, lukman gyz. Göwnüm tapman teselli, halym barha bezelli. Nüçin gelmän kesilli, era-bera bakýan gyz. Nüçin gelmän kesilli, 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 Era-bera bakýan gyz, aý lukman gyz, lukman gyz, Era-bera bakýan gyz. Eý agalar, men bir gözel görmüşem geley. Sallanyp ýörüşi ýüzümiň näz bilen ey, näz bilen ey, hey. Ýaşyl baş sona deý aýkanyp ýörer. Men ony awlasam mahri baz bilen ey, baz bilen. Baz bilen geley, baz bilen. Ol barýan gözeliň serine dönen geley. Bir silkinip baksa ot bolup ýanam ey, gel ýanam. seýline, Ýanynda on sany guba gyz bilen, eý, gyz bilen, Gyz bilen gel-eý, gyz bilen. Misginini haýran eden şöyle ýar, Yşkyň ody ýaman eken bikarar, eý, bikarar, heý. Ýadyma düşende aglar men zar-zar, Meni haýran etdi ala göz bilen, eý, göz bilen, Göz bilen gel-eý, göz bilen. Ýadyma düşende aglar men zar-zar, Meni haýran etdi ala eý. Göz bilen eý, göz bilen heý. Ýadyma düşende aglar men zar-zar. Meni haýran etdi ala göz bilen eý, göz bilen. Göz bilen gel-eý, göz bilen. Essalawmaleýkim, eziz adamlar, hormatly myhmanlar! Hemmäňizi dabaraly toýly güne hoş gördük. Gündiziňiz haýyrly bolsun! Ine, bu gün Arkadagly Hajy Serdarymyzyň saýasynda toýlaryň toýlara ulaşýan günlerinde biziň hemmämiz tarapyndan sylagdan, hormatdan ýükleri ýetik Ýazmyradowlaryň döwletli ojagynda agzybir maşgalasynda ir säherden bäri bir ajaýyp toý, şatlyk-şagalaň bu gün hormatly merhum Nurmyrat agamyz, şeýle-de edil häzirki wagtda hem ata, hem ene ornuna oturan Nursoltan gelejäniň mähriban perzentleri, söwer ogullary bolan Ýazmyratjan bu gün öz saýlan ýary Aýbibi bilen durmuş toýlaryny, bagt toýlaryny toýlaýarlar. Ajaýyp toýa gatnaşýan ähli myhmanlarymyza biz toý eýeleriniň adyndan Hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýýäs. Indi näme? Al ýarym diýme ýola çyksam, ýola çyksam, ýola çyksam. Ýollara Saurynyň gyzy, heý. Jeren gözläp çöle çyksam, boý, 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 eý. Çöller Ärsarynyň gyzy, boý, eý. Çölüstanda bardyr baýlar, şol baýlar, hol baýlar. Baýlary hem nandyr jaýlar, heý. Geçip barýar ýyllar, aýlar, boý, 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 eý. Ýyllar Ärsarynyň gyzy, boý, eý. Eziz adamlar, hormatly myhmanlar, toýumyzdaky ilkinji şatlykly habarlary size ýetirýäs. Elbetde, dabaramyzyň baş gahrymanlary bir-birine mynasyp owadan juwanlarymyz. Ýazmyrat bilen Aýbibi biziň aramyza gelýär. Häzir hemmämiz ýerlerimizden ör turup, gaýybana arzuwlaryň astynda el çarpmalar bilen dabaraň sebäpkärini biz öz aramyzda garşy alalyň. Mähriban myhmanlar, şular ýaly bagt toýuny toýlamak her bir musulman ymmatyna miýesser etsin. Ýaşlarymyz bagtly bolsunlar, goý hemişe mähriban ýaşlarymyzyň ýörän ýollaram bagtdan doly bolsun. Ine hemmämiz üns berýäs häzir dabramyzyň sebäpkärleri biziň aramyza gelýär. Ýörite bir-birine mynasyp owadan juwanlarymyz Ýazmyrat bilen Aýbibi biziň aramyzda. Ana indi hemmämiz ýerlerimizden ör turýas eziz adamlar. Owadan el çarpmalar bilen mähriban ýaşlarymyzy garşy alýas. Ine-de dabramyzyň sebäpkärleri biziň aramyzda. Toýumyzyň başyndaky iň bir owadan bagtly Bagtyýar pursatlar goý hemişe mähriban ýaşlarymyz agzybirlikde, bagtyýarlykda ömür döwran sürsünler. Ýazmyrat jan bagtly boluň goşa garraň iň gowy arzuwlarymyzy size ýollaýas. Ogully boluň gyzly boluň yrsgally bereketli iň bir bagtly bagtyýar maşgala boluň. Ýaşlar gelýär ýaşlar gelýär beslenip megerem bu dünýäde iň ajap durmuş. Ýürek meýmireýär toýuň sazyna, Meýmireýär söýgiň şanyna durmuş. Ýörite ýaşlarymyzy Guwanç Arazgylyjow garşy alýar owadan aýdymlary bilen. Ýaşlara bagtly bolsun, bagtly ýaşa! Owadan ýaşa! Ýaşlygymda söýgüm, ýüregim küýseýär, Ugruňda ýakdyň-la, söýýärin men seni. Ýaşlygymda söýgüm, ýüregim küýseýär, Ugruňda ýakdyň-la, söýýärin men seni. Söýýärin men seni, gel, gel, gel ýanyma, Ýara salma janyma, bu gün seniň şanyňa, Gaza düzýän men saňa. Gel, gel ýanyma, ýara salma janyma, Bu gün seniň şanyňa, Gaza düzýän men saňa. Malakatly owadan, gara gözli şirinim, Garaýan seň ýoluňa, gözlerim gözleýär. Malakatly owadan, gara gözli şirinim, Garaýan seň ýoluňa, gözlerim gözleýär. Gözlerim küýseýär, gel, gel, gel ýanyma, Ýara salma janyma, bu gün seniň şanyňa, Gaza düzýän men saňa. Gel, gel ýanyma, ýara salma janyma, Bu gün seniň şanyňa, Gaza düzýän men saňa. Ýaşlygymda söýgüm, ýüregim küýseýär, Ugruňda ýakdyň-la, söýýärin men seni. Ýaşlygymda söýgüm, ýüregim küýseýär, Ugruňda ýakdyň-la, söýýärin men seni. Söýýärin men seni, gel, gel, gel ýanyma, Ýara salma janyma, bu gün seniň şanyňa, Gaza düzýän men saňa. Gel, gel ýanyma, ýara salma janyma, Bu gün seniň şanyňa, Gaza düzýän men saňa. Gel, gel, gel ýanyma, ýara salma janyma, Bu gün seniň şanyňa, Gaza düzýän men saňa. Gel, gel ýanyma, ýara salma janyma, Bu gün seniň şanyňa, Gaza düzýän men saňa. Aý tüweleme. Köp sag bolsun aýdýas ine toýly günde ýörite ýaşlarymyzy bir owadan aýdymlaryň astynda şowhunly tanslary bilen garşy alan mähribanlar janyňyz sag bolsun toý eýeleriniň adyndan hoşallyk bildirýäs. Indi näme eziz adamlar, hormatly myhmanlar, ine görşüňiz ýaly ýaşlarymyz biziň aramyza, ýagny toý mekanymyza öwüşgin açyp biziň aramyza geldiler indi Dabaraň dowamynda diňe mähriban ýaşlarymyza ýüreklerimizde, kalplarymyzda beslän bir gowy-gowy arzuwlary ýollamaklyk pursadam gelip ýetdi. Şonuň üçin. Ýazmyrat jan, alýan gelniň aýagy düşsün. Allajan bir ekiz-ekizden, üçem-üçemden ogul-gyzyňyz kän, agzybir maşgala bolup, mährem enäni, Nursoltan gelejäni hemişe agtyklary bilen guwandyryp ýaşamagyňyzy tüýs ýüregimizden size arzuw edýäs. Älemiň ähli gowulyklaryny size ýürekden dileýäs. Bagtly boluň, bagtyýar ýaşaň! Inem şeýle ajap arzuwlardan soňra-da, Türkmen aganyň asylly däbine eýerip, biz ilki bilen Tirkeş mogalymy öz aramyza toý mikrofona çagyrmakçy, sebäbi bir ýaşulyň bar, hormaty bar diýýärler, şonuň üçin Tirkeş mogalym ilki bilen-ä arzuwlar meýdançasyna gelseňiz, toýa gatnaşýan ähli myhmanlarymyza toý eýeleriniň adyndan hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýip, Ýaşululyk mähriňiz bilen bu günki ýaşlarymyzyň bagt toýuny açyk diýip yglan etseňiz ýerlikli bolar. Şonuň üçin bir ylmyň, bilimiň atasy hasaplanýan ine beýik ynsanlar halypa mugallym Tirkeş mugallym toýly güne hoş gördük diýýäs agam toýlar gutly bolsun ýaşlar bagtly bolsun gelen gelniň aýagy düşsün hyzmaty buýursyn siziňem döwletli ojagyňyzda agzybir maşgalaňyzda şular ýaly toýlaryň köp bolmagyny arzuw edýäs baş üstüne. Sag boluň. Ynha şu gün biziň goňşymyzda Nurmyrat bagşyň öýünde şoň dädesiniň ady dakylan oglan ine toý edip oty. Sary daýza toýlar gutly bolsun. Gelen gelniň aýagy düşsün. Hyzmaty buýursyn. Önsünler, össünler, agzybir bolsunlar. Gelejekde bir size hyzmat edýän, gaýynagalaryna hyzmat edýän, öz ýoldaşyna hyzmat edýän gowy maşgala bolup ýetişsin. Näme, şular ýaly toýlar bir hemmä-de nesip etsin, ogul öýermek, gyz çykarmak. Şu ýerde Uly ýaşlylaram oty, kiçi ýaşlylaram oty. Kiçi ýaşlylara näme, gelejekde hemmesine bir saglyk, salamatlyk, bagt arzuw edýäs. Sary daýza gelen gelniň gutly bolsun, hyzmaty buýursyn, önsünler, össünler, köpelsinler, kän bir köp maşgala bolup ýetişsin. Gelejekde Hyzmaty buýursyn gaýynagalaryna. Ine şu häzirki döwrümizem bir gowy döwür, Halkyň Arkadagly zamanasy ýyly. Şu Halkyň Arkadagly zamanasy ýylynda size kän-kän gowulyklar gelejekde bir Özüňiz ýaşyňyz ulalşan döwründe size bir gowy hyzmat edýän gelin bolup ýetişsin. Ogluňyzam, gelniňizem agzybir bolsun, gelejekde bagtly bolsunlar, önsünler, össünler, köpelsinler. Sag boluň. Hany hemmämiz agzybirje bolyp, ýürekden el çarpyp goşulýas ilkinji arzuwlara. Haý tüweleme. Ine, myhmanlaryň el çarpmagyna aýratynam Tirkeş mugallymyň ak arzuwlary bilen toýumyz açyk diýlip yglan edildi. Ine eziz adamlar, hormatly myhmanlar, şu ýerde ýörite toý eýeleri haýyşt etdiler, ýagny biziň aramyzdan ir giden merhum Nurmyrat aganyň, ýagny Nurmyrat halypanyň hormatyna bir ýeriňizden ör turup bir münt dymyşlyk etmegiňizi, elbetde toýly günde merhum ýatlamag-a kyn, ýatlamazlygam juda kyn. Şonuň üçin Bagtyýar atanyň hormatyna bir münt dymyşlyk edeliň. Köp sag bolsun aýdýas mähribanlar. Oturyň ornaşyň ine şeýle şatlykly günde toý saçagyna bezeg berýän nazy-nygmatlardan iýiş oturmagyňyzam sizden toý eýeleriniň adyndan haýyş edýäs. Inem şu ýerde Ýazmyrat jan, toýa bir gözellik ýetenok özüňem bilýäň-ä bir gelniň ýüzüni açyp bermekden berjaý etseň Hany hemmämiz ünsümizi ýaşlara çekýäs, ýaşlara seredýäs. Şu ýerde Ýazmyrat jan gelniň ýüzüni açýar. Hemmejämiz el çarpyp gollasaga ýerlikli bolar. Gollaýasmy? Aý, tüweleme. Ýazmyrat bagtly boluň. Goşa garraň. Tä ömrüňiziň ahyryna çenli bileje ýaşaň. Indem ýaşlarymyzy söýgi tansyna, wals tansyna çagyrýas. Ýörite mähriban ýaşlarymyzyň ak bagtlarynyň şanyna biziň meşhur aýdymçymyz Guwanç Arazgylyjow owadan söýgi aýdymlary bilen dowam eder. Ähli klasdaşlar, gudalar, agaýyn-garyndaşlar, dost-ýarlar, dogan-garyndaşlar siziň hemmäňizem ýaşlaryň ýanyna golaýrak çagyrýas. Elbetde ýaşlarymyzyň söýgüli pursatlaryny goldamagyňyzy haýyş edýäs. Ýazmyrat bäri sahna çykaý, saýlan ýaryň bilen birlikde. Häzir ýaşlarymyz söýgi tansyny ýerine ýetirýärler. Klasdaşlar, sizem sahna çykalyň, gudalar sizem çagyrýas ähli agaýyn-garyndaşlar, dost-ýarlar, dogan-garyndaşlar. Owadan söýgi aýdymlary bilen Guwanç Arazgylyjow dabarany dowam edýär. Ýaşama bagtly bolsun. Bagtly ýaşa. Owadan ýaşa. Hany ähli hla Res. Gudalar hemmäňizi çagyrýas. Toýlanma toýlaşsa, ýaşama bagtly bolsun. Başlaýaryn bu gün seň söýgüň güýji bilen. Bagtly boluň goşa garraň. Gürleşýärin öz-özüm ýene duýgym bilen. Garaşýaryn ýene şol ýerde söýgüm bilen. Ýel şarpýas, ýel şarpýas. Sowgat berseň bu gülleri ellerim bilen. Söz berýän seni söýjegime söz berýän Her gün düýşümde görýän owadan gülleri berýän Söz berýän seni söýjegime söz berýän Her gün düýşümde görýän Owadan gülleri berýän. Bütin dünýäň derdin çekmelem bolsam, Çekerdim olary diňe seň üçin. Syrat köpürsünden geçmelem bolsam, Geçerdim men ondan diňe seň üçin. Ýazmyrat jan bagtly boluň goşa garraň, owadan ýaşaň! Sen bezeýäň bu ömrümi gözleriň bilen. Ýazmyrat aýla aýla Ýazmyrat. Sen bezeýäň Bu söýgimi klasdaşlar gudalar. Men gabanýan gözleriňi özge gözlerden. Men gabanýan seni söýýärin janym bilen. Söz berýän seni söýjegime söz berýän Her gün düýşümde görýän Owadan gülleri berýän Söz berýän Seni söýjegime söz berýän Her gün düýşümde görýän Owadan gülleri berýän. Bagtly boluň, owadan ýaşaň. Brawo el şarpýas el şarpýas el şarpýas gollaýas hemmämiz. Ine-de owadan söýgi aýdymlar tüýs ýerine düşdi biz ýene bir ýola mähriban ýaşlarymyza iň gowy arzuwlarymyzy ýollaýas. Ýazmyratjan bagtly boluň Älemiň ähli gowulyklaryny size ýürekden dileýäs. Inem ýaşlar oturyşaýyň sylag hormatyňyza köp köp sag boluň. Ýazmyrat jan oturyp ornaşyp bilýäň bu gün öz saýlan ýaryň bilen diňe söýgi hakynda pynhan pynhan sözleşip oturyň. Biz bolsa arzuwlara geçýäs elbetde bu gün dabara gatnaşýan ähli myhmanlar. Ýüreklerinde iň gowy arzuwlar ýörite ýaşlarymyzyň ak bagtlarynyň şanyna ýerleşýär. Elbetde, bu günem dabara gatnaşýan ähli myhmanlar öz ýürek arzuwlaryny meýilnama laýyklykda toý mikrofonyna gelip beýan edip bilerler. Biz ilki bilen Ýazmyradyň mähriban dostuny, aýratynam ine täze gelnimiz Aýbibi gelniň mähriban boýdaşyny biz öz aramyza toý mikrofonyna çagyrýas. Bir ajap arzuwlary ýörite ýaşlarymyzyň ak bagtlarynyň şanyna ýollamaklaryny haýyş edýäs. Hany öýlenýän ýigdimiziň mähriban dosty, aýratynam gelnimiziň boýdaşy. Ine toýuny hoş gördük diýýäs. Ilki bilen ýigitler başlaýsyn. Toýlugyny hoş gördük, baş üstüne. Dostum Ýazmyrat, Aýbeg bilen bagtly bol, bagtly durmuşda ýaşa. Gelen geliniň aýagy düşsün. Boýdaşym Aýbibi, Ýazmyrat daýym bilen bagtly bol, şul öýe aýagyň düşsün. Sary daýza hyzmatyň bersin. Köp sag bolsun aýdýas arzuwlar hasyl bolsun indi sowgatlar bar bolsa gowşurmany ygtyýar edýäs aýratynam bir ýadygärlik toý suratlary ine suratçy ýigitler bar dabaraň hyzmatynda toýumyzdan ýadygar galar ýaly ýaşlar şaýatlar bilen birlikde toýumyzyň başyndan ýadygar galar ýaly aý tüweleme minnetdar köp sag bolsun aýdýas gowşuran toý sowgatlaryňyz hakyky söýginiň şaýady bolsun minnetdar köp köp sag boluň. Indi eziz adamlar, biziň ilimizde bir şeýleräk däp-dessur bar. Kime söz nobaty geçirilmese, şolam tansa çykmaýar. Ýöne toýuň Toýuň şatlygy, şagalaňy, şowhuny diňe tansa bagly bolýar. Şonuň üçin hem biz ilki bilen häzir Ýazmyradyň klasdaşlaryny sahna çagyrýas. Ähli klasdaş ýoldaşlary, ýigitler, gyzlar toý mikrofonyna gelip, ýürek arzuwlaryňyzy beýan etseňiz, ondan soňra-da gudalara söz nobatyny geçireris. Sebäbi toý eýeleriniň islendik wagtynda arzuw aýtmana mümkinçiligi bar. Ýöne ilki bilen ähli klasdaşlaryny çagyrýas. Ähli klasdaş ýoldaşlary, ýigitler, gyzlar, ine toý gününde ýürekleriňizde beslän bir gowy-gowy arzuwlaryňyzy beýan etseňiz ýerlikli bolar. Şonuň üçin hem sizi aýratynlykda toý mikrofona çagyrýas. Ine bu günki günde ýaşlarymyzyň bagt toýunyň bahanasy bilen birek-birek bilen didarlaşýan Ýazmyrat şanyň ähli klasdaşlaryny toý mikrofona çagyrýas. Mugallymlaram bar bolsa gelibermeli, ähli bilim ussatlary, ýagny bilim ulgamyny kämilleşdirýän mugallymlar kollektiwem dabara gatnaşýan bolsalar, olaryňam gelmeklerini haýyş edýäs. Ine, toý günde hoş gördük diýýäs ähli arzuwly klasdaşlary, toýlar gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsunlar. Bir ajap arzuwlaryňyzy beýan etseňiz, ilki bilen toý gutly bolar, ondan soňra-da üýşüp bir toý suratlaram bolar. Bärden geläýiň ähli klasdaşlary, ine toý günde hoş gördük. Baş üstüne. Klasdaş bagtly bol, gelen gelniň aýagy düşsün. Klasdaş bagtly bol. Klasdaş bagtly bol görjegiň mydama gowulyk bolsun. Gelen gelniň aýagy düşsün. Klasdaş bagtly bol gelen gelniň aýagy düşsün. Klasdaş bagtly bol. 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 Klasdaşymyz Ýazmyrat bagtly bol gelniň bilen. Bir ömür bagtly ýaşa. Klasdaşym hem dostum Ýazmyrat bagtly bol. Gelen gelniň aýagy düşsün. Mydama öýüňde toý dek geleýli. Klasdaş bagtly bol. Gelen gelniň aýagy düşsün. Bagtly ýaşaň. Köp sag bolsun aýdýas indi bilim ussatlaram gelsin ondan soňra üýşüp bir surata düşeris ähli klasdaşlar mugallymlar bolyp baş üstüne. Ýazmyrat tutýan toýuň gutly bolsun size uzak ömür berk jan saglyk arzuw edýän Aýbibi seňem şu durmuşda uzak ömür berk jan saglyk tutýan toýuňda bagtly durmuş arzuw edýän Uzak ýaşaň Hudaýjan bagtly boluň. Köp sag bolsun aýdýas. Mugallymlar janyňyz sag bolsun. Inem bir surata düşeliň ähli bilim ussatlar klasdaşlar bolup sahnada klasdaşlar dowam edýär sazandalar owadan sazlary bilen sazyň dowam edip bilýäňiz Yhlas fotograf bu gün dabaraly toý mynasybetli dabaraň hyzmatynda bolýan ine Yhlas fotograf bar üýşüp bir toý suratlary toýumyzdan ýadygär galar ýaly Ähli klasdaşlar, mugallymlar janyňyz sag bolsun. Ine toýly günde alşylýanam, berişilýän toý sowgatlar, sowgatlaryň düşümlisi bolsun diýýäs. Minnetdar. Köp köp sag boluň. Sazandalar sizem sag boluň minnetdar. Inem bir toý suratlary. Indi gudalaram gelsin ondan soňra-da hemmämiz goşulyşyp, şatlanyp şadyýan tans edýäs. Şonuň üçin döwletli maşgalanyň täze garyndaşlaryna biz aýratynlykda söz nobatyny geçirýäs. Aýbibi gelniň ýeňňesiniň ýolbaşçylygynda gudaýerden dabaramyza gatnaşýan toýumyzyň iň bir arzyly myhmanlary, elbetde, hormatly gudalar bolmaly. Şonuň üçin, geliň, geliň, döwletli maşgalanyň täze garyndaşlarynyň adyndan iň gowy arzuwlary beýan etjek mähribanlary biz toý mikrofona çagyrýas. Mähriban gudalar, siz dabaraň arzyly myhmanlary, şonuň üçin sizi aýratynlykda toýunda hoş gördük diýýäs. Aýbibi gelniňem alny-bagty açyk bolsun, toýlaryňyz gutly bolsun, oňuna bolsun! Baş üstüne. Baldyzym Aýbibi bagtly bol gelen ýeriňe bagtly ýaşa aýagyň düşsün. Doganjygym Aýbibi bagtly bol Ýazmyrat bilen bagtly ýaşaň mydam öýüňize toý dik geleli. Ýegenim Aýbibi söýen ýaryň bilen bagtly bol iň bagtly gyzlardan biri bol Bagtly ýaşaň sowgadymyz bar. Çykan bagtly bol bagtly ýaşa. Joram Aýbibi Ýazmyrat bilen bagtly bol. Aýbibi bagtly bol. Daýzam Aý Daýzam Aýbibi Ýazmyrat bilen bagtly bol bagtly ýaşa Alladan size egsilmejek bagt arzuw edýän. Köp sag bolsun aýdýas. Sizem arzuwly gudalaryň adyndanam toý sowgatlar ýörite mähriban ýaşlarymyza gowşulýar. Döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary toý sowgatlary bilen. Köp köp sag bolsun aýdýas. Janyňyz sag bolsun. Indi gowşuran hem-de gowşurýan toý sowgatlaryňyz bu bagtly günden, bu şanly günden baky ýadygär galsyn. Indem klasdaşlar ilkinji boluba arzuw aýtdyk dogurdam ilkinji bolubam tansa çykalyň gudalar klasdaşlar ilki bilen dabara gatnaşýan ähli myhmanlarymyzy biz tansa çagyrýas Ýazmyrat jan senem tansa çykybermeli saýlan ýaryň bilen birlikde biziň meşhur aýdymçymyz Guwanç Arazgylyjow dowam edýär ähli myhmanlarymyzy biz tans meýdançamyzda Görmek isleýäs paýasyny. Tans ene mähriban ýaşama kemejäme tans meýdan şallar çagyrýas. Ýaşama bagt toýuny kemeje tans. Toýlama toýlaşma. O güzel hanımdı, o menin canımdı Men onun hastasy, o da dermanımdı Ay ne güzel hanımdı, o menin canımdı Men onuň hastasy, o-da dermanymdyr. Elçisi olmuşam, heresi almuşam Elçisi olmuşam, heresin almuşam Özüni sevdirip kemine salmuşam Özüni sevdirip kemine salmuşam Geldimin arzusu, sevirem doğrusu Geldimin arzusu, sevirem doğrusu Men onun avcısı, deli ceylanımdır Men onun avcısı, deli ceylanımdır O güzel hanımdır, o menin canımdır Men onun hastasy, o da dermanımdır Ay ne güzel hanımdır, o menin canımdır Men onun hastasy, o da dermanımdır. Bu hanım her işte, gösterir serişte Bu hanım her işte, gösterir serişte Bele bir melekte, tapılmaz behişte Bele bir melekte, tapılmaz behişte Aladır kaş gözü, ay dek güzel yüzü Aladır kaş gözü, ay dek güzel yüzü Onun her bir sözü benim fermanımdır Onun her bir sözü benim firmanımdır O güzel hanımdır, o benim canımdır Men onun hastası, o da dermanımdır Ay ne güzel hanımdır, o benim canımdır Men onun hastası, o da dermanımdır Evimizde toy olsun, hanım ahrivan olsun Keyif elesin konaklar, yansın elvan çıraqlar Evimizde toy olsun, hanım ahrivan olsun Keyif elesin konaklar, yansın elvan çıraqlar Kızıştılar bu meclisi, hayran eder herkesi Çala yüzse reyhanı aleme yan olsun sesi Kızıştılar bu meclisi, hayran eder herkesi Çala yüzse reyhanı aleme yan olsun sesi Oynasın kayneneler, oynasın kaynatalar Oynasın böyle gelin, hamamızda şenlenin Oynasın kaynatalar, oynasın kayneneler Oynasın böyle gelin, hamamızda şenlenin Kızıştılar bu meclisi, hayran eder herkesi Çala yüzse reyhanı aleme yan olsun sesi Kızıştılar bu meclisi, hayran eder herkesi Çala yüzse reyhanı aleme yan olsun Lambo Купитель пердамбо Ты моя все равно Моя королева Ты моя королева Это песня для тебя Танцуй, нежная моя Моя королева Ты моя королева Это песня для тебя Танцуй, нежная моя, моя Lambo, любишь черный Ламбо Купитель пердамо, ты моя все равно Ламбо, любишь черный Ламбо Купитель пердамо, ты моя все равно Моя королева, ты моя королева Это песня для тебя, танцуй, нежная моя Моя королева это песня для тебя, танцуй, нежная моя, моя. Ты моя, ты моя самая красивая, ты шоколадка моя, танцуй, давай танцуй. Ты моя самая красивая, ты шоколадка моя, танцуй, давай танцуй. Моя королева, ты моя королева, эта песня для тебя, танцуй, нежная моя. Моя королева, ты моя королева, эта песня для тебя, танцуй, нежная моя, моя. Leyla, ýürekde diňe seniň adyň Leyla. Gülşüňe seniň bolşuňa seniň haýran, men saňa haýran. Leyla, ýürekde diňe seniň adyň Leyla. Gülşüňe seniň bolşuňa seniň haýran, men saňa haýran. Ellerim gülli sana, ellerim gülli sana. Aşkına düştüm, öldüm, kıydım yana. Güldür baksın bana, güldür baksın bana. Odan dünyam soğuk olsun sana. Leyla, yürekte diňe seniň adyň Leyla. Gülşüňe seniň bolşuňa seniň haýran, men saňa haýran. Leyla, ýürekde diňe seniň adyň Leyla. Gülşüňe seniň bolşuňa seniň haýran, men saňa haýran. Birlikde toş dans edýäs. Gadamyň basyp dana-dana, Gele diýerin men tamana. Çalaman sen üçin gitara, Tamara, Tamara, Tamara. Söýlenme söýleşsin, ýaşama bagtly bolsun. Aç ýaşa, owadan ýaşa. Ah janym aldy, otlary saldy, Kalem-kalem gaşlaryň haýalym aldy. Gel maňa gara, saçlaryň tara, Ýaman çyraýly sen-eý, gözleriň gara. Sen janym aldyň, otlara saldyň, Kalem-kalem gaşlaryň haýalym aldy. Gel maňa gara, saçlaryň tara, Ýaman çyraýly sen-eý, gözleriň gara. Gadamyň basyp dana-dana, Gele diýerin men tamana. Çalaman sen üçin gitara, Tamara, Tamara, Tamara. Gadamyň basyp dana-dana, Gele diýerin men tamana. Çalaman sen üçin gitara, Tamara, Tamara, Tamara. Al janymny al, sen ýanymda kal. Sözlegende lebinden bal damady bal. Ýüzüň oýnama, meni kynama. Sen özüňe munçalar meni baýlama. Al janymny al, sen ýanymda kal. Sözlegende lebinden bal damady bal. Ýüzüň oýnama, meni kynama. Sen özüňe munçalar meni baýlama. Gadamyň basyp dana-dana, Gele diýerin men tamana. Çalaman sen üçin gitara, Tamara, Tamara, Tamara. Gadamyň basyp dana-dana, Gele diýerin men tamana. Çalaman sen üçin gitara, Tamara, Tamara, Tamara. Ay, asmanda ay, jürgeni çırayga bay. Ay, asmanda ay, jürgeni çırayga bay. Kolunda barmakları şıkkır şıkkır oynatadır. Ortada oynağanın ah meni aynatadır. Kolunda barmakların şıkkır şıkkır oynatadır. Ortada oynağanın ah yaman aynatadır. Kal, karşımda kal, yüreğim seninki al. Kal, karşımda kal, yüreğim seninki al. Kolunda parmakları şıkkır şıkkır oynatadır. Ortada oynağanın ah meni aynatadır. Kolunda parmakların şıkkır şıkkır oynatadır. Ortada oynağanın ah yaman aynatadır. şykyr oýnatady. Ortada oýnaganyň ah meni aýnatady. Goluňda barmaklaryň şykyr şykyr oýnatady. Ortada oýnaganyň ah ýaman aýnatady. Golunda barmaklary şykyr şykyr oýnatady. Ortada oýnaganyň ah meni aýnatady. Goluňda barmaklaryň şykyr şykyr oýnatady. Ortada oýnaganyň ah ýaman aýnatady. Tazeden ünlenen ödemek konağın anlaşılışını devam edýäs. Oýna oýna oýnaly kaşy küzi sürmeli. Oýna oýna oýnaly bize karap oýnaly. Oýna oýna oýnaly kaşy küzi sürmeli. Oýna oýna oýnaly bize karap oýnaly. Şa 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 şa. Ha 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 ha. Toýlama toý dostlar. Ýaşuly bagt bolsun, bagt ýaşa. Şa şa. Dawralarnyň güli sen, janym munça nazly sen. Ikki ýüzüň almadyn, ala bolup ýanasan. Dawralarnyň güli sen, janym munça nazly sen. Ikki ýüzüň almadyn, ala bolup ýanasan. Oýna oýna oýnaly, kaşy küzi sürmeli. Oýna oýna oýnaly, bize karap oýnaly. Oýna oýna oýnaly, kaşy küzi sürmeli. Oýna oýna oýnaly, bize karap oýnaly. Şa şa şa. Ha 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 ha. Sakin. Ay yanımda yıldızlar cıra berip duradı. Sen gelgende yanıma akşam nura doladı. Ay yanımda yıldızlar cıra berip duradı. Sen gelgende yanıma akşam nura doladı. Oyna oyna oynalı kaşı gözü sürmeli. Oyna oyna oynalı bize kara oynalı. Oyna oyna oynalı kaşı gözü sürmeli. Oyna oyna oynalı bize kara oynalı. Şa şa şa. Laşka. Ha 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 ha. Şa şa. Oyna oyna oynalı kaşı gözü sürmeli. Oyna oyna oynalı bize kara oynalı. Oyna oyna oynalı kaşı gözü sürmeli. Oyna oyna oynalı bize kara oynalı. Şa şa. Bu bize toy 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 toy. Gelin bize toy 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 Şa toy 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 toy. Şa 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 şa. Neresi? Şa şa. Şa Laşka. Şa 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 şa. Bugün yaşuvalara bahşedip aydım aydalı. Sadana tamadı dipre gitarani toyda sadalı. Bunu yapma sen şokundan kaçma sen. Bir de koşulup gel dans edip oynalı. Bu bize toy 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 toy. Şa Bu bize toy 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 toy. Sa sa. Şagalyň bizde geň alyp seretme gelle. Sen toýa geleniň çynmy? Hanonla boş durma derme. Şa. Bu bize toy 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 toy. Şa. Şa. Bu bize toy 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 toy. Bu bize toy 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 toy. Şa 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 şa. Bu bize toy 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 toy. Goşulyp gel tans edip oýnaly. Bu bizde toý, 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 toý. Bu bizde toý, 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 toý. Köp köp sag bolsun aýdýas hemme tans edenler janyňyz sag bolsun minnetdar. Ine eziz adamlar hormatly myhmanlar oturyň ornaşyň ine şeýle şatlykly günde toý saçagyna bezeg berýän nazy nygmatlardan iş oturmagyňyzy ýene bir ýola toý eýeleriniň adyndan haýyş edýäs mähribanlar. Ine siziň barlygyňyzda toýumyz şeýle bir gowy pursatlara beslenýär. Şonuň üçin tä dabaraň ahyryna çenli toýumyza gatnaşmaly, şatlanmaly, begenmeli, göwün açmaly. Umuman aýdanda, Ýazmyrat şanyň bagt toýuny has hem bir gyzgalaňly, joşguly pursatlara besläp dowam etdirmeli. Häzir arzuwlary diňleýäs, sanandan soňra-da ýene bir ýola toýumyzda şeýle aýdymlar ýaňlanar. Ine biz ilki bilen Ýazmyrat şanyň iň ýakyn mähremlerini toý mikrofonyna çagyrmakçy. Elbetde ýakyn ynsanlaram birnäçe Agalar, gelnejeler, ejekeler, doganlar bolýar. Şonuň üçin ähli agalarynyň adyndan, gelnejeleriniň, ejekeleriniň, doganlarynyň adyndan iň gowy arzuwlary beýan etjek mähribanlaram biz toý gününde arzuwlar meýdançasynda görmek. Res. Hany ähli agalar, genejeler, ejekeler, doganlar. Hemmäňizi birlikde toý mikrofonyna çagyrýas, gutlag sözlerini haýyş edýäs. Erkiň gidip, demiň deme degende, edep-eşretden öňde goýmaly. Söýgi päk bolanda galýar belende, Eger söýjek bolsaň çyndan söýmeli. Diýmeli däl, sen bolmasaň Senemjan, Çyn aşyklar päk söýgini duýmaly. Söýgini ynjytsaň aşyklar ynjar, Eger söýjek bolsaň çyndan söýmeli. Goý, ýaşlaram da ömürleriniň ahyryna çenli bir-biregi çyndan söýüp, bagtly ýaşamaklaryny biz arzuw edýäs. Ine barmy ähli agalar, gelnejeler? Ejekeler, doganlar, tizräk geleliň, bir toýy gutlalyň, ondan soňra-da sowgatlaram bar bolsa gowşurmany ygtyýar ederis. Toýlugyna hoş gördük diýýäs. Toýlar gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun, gelen gelniň aýagy düşsün, hyzmaty buýursyn, baş üstüne. Sag boluň. Körpe ýurjym Ýazmyrat gelniň bilen bagtly ýaşa. Gaýyneneme hyzmatyň gowy bolsun. Elmydama gülüp geziň. Gaýynenem ynjytma. Sag boluň. Menem şu pursatdan peýdalanyp, kakamjan toý tutýan toýuň gutly bolsun. Gelen gelniň aýagy düşsün. Gelnimiziň Kakamjanyň sary gelejeme hyzmaty buýursyn. Gutly bolsun, bagtly boluň. Sowgadym bar. Kakam Ýazmyrat gelnimiz bilen bagtly bol. Aýagy düşsün gelniň sowgadymyza. Okga däde, gelejem Aýbibi bagtly boluň. Ýüwürjim Ýazmyrat bagtly bol söýen ýaryň bilen. Gaýynemize-de sowgadymyz bar. Agajyň şampanysy. Bagtly boluň. Kakam Ýazmyrat Aýbibi bilen bagtly bol Sary gelejeme hyzmatyňyz buýrsyn. Daýy daýza bagtly boluň. Okga aga Aýbibi geleje bagtly bol. Aýlanýar aýlanýar asmanda aýlan tirseňe gal Kakajan körpe ogluň öýlenýär Galamlar-a galamlar galamlaryň içinde gyzyl galam owadan Ýigitleriň içinde meniň agam owadan Ýaman görme Gylyjy jan senem ondan owadan. Doganym gelnimiz bagtly bol ejeme gaýynagalaryňa hyzmatyň bolsun ejeme-de sowgat. Aramyzdan ýiten dädemiň hatyrasyny burmyndyk durmuşlar edin. Okga däde aý alan gelniň aýagy düşsün aýagy düşsün size bir azajyk goşgym bar şony aýtyp berjek ejeler hakda Ýaşarsyň kä ýeňip käse ýykylyp ömür bar ýeriňde hökman göreş bar Bir zady duý basan çaga ýekelik ejeň elmydama saňa garaşýar. Ejesiz öýlerde mähir göýdüger, bir ýylgyryşy bilen ömür söýdüler. Belki duýdurmaz, belki duýdurar, ejeň elmydama saňa garaşýar. Käbäň barmy sende dünýäň genji bar, hoş söze keýp edip göwnüň enjirär. Nurly gözün tikip gapa penjirär, ejeň elmydama Saňa garaşýar. Görmäne gel unudyp ara daşlygyň, Ejem diýseň rugsat berer başlygyň, Körpemiň, çuwalmyň ýa çal saçlymyň, Ejeň elmydama saňa garaşýar. Alyp bolmaz onuň dogasyn töläp, Gürleşip kalbynyň sesin diline eläp, Bişiren duzuna bysmylla deläp, Ejeň elmydama saňa garaşýar. Belki ikilikdir iyleň bahalaň, Ýazgarýarka bütin älem jahanam, Hemme kişiň senden ýada mahalym, Öýe gitseň agamjan ejeň garaşýar, Aga geleje bagtly boluň. Aga geleje bagtly bol Sary gelejeme hyzmatyň. Kakam Ýazmyrat alan gelniň bilen bagtly bol. Bir ömür bagtly ýaşa. Ýazmyrat Aý bilen bagtly bol, bagtly ýaşa. Hyzmaty bersin. Ýaşlar bagtly bolsun. Okga, gelniň bilen bagtly bol. Aýbibi, gelen ýeriňe hyzmatyň buýursyn. Agzy ýaşmakly, eli işli gelinlerden bol. Aga bagtly bol. Okga aga, toýuň oň bolsun, sowadym bar. Gazalymyň başyny näme bilen-ä başlaýyn, Sary gellejemiň göwnüni näme bilen-ä hoşlaýyn. Öwezmyrat aga toýuň oň bolsun, Öldürýän malyň moň bolsun, Siziň-ä tutýan toýuňyz Uly ile ýoňlansyn. Eý ýördem-ä, eý ýördem, Uzak agamy eý ýördem, Şu märekäň içinde Olýa gelejemi zor gördüm. Okladym-a, okladym, Saçymy arka okladym. Ok agamyň toýunda Kakalarymy ýokladym. Aýagynda ak başmak, Gynmalýar gumdan aşmak. Täze gelen gelejemiň Agzynda bolsun ýaşmak. Bagtly bol. Ýene-de arzuw aýtjaklar geliň geliň sahna çagyrýas baş üstüne. Ýazmyrat aga Aýy gelje bagtly bol. Ýazmyrat aga Aýby gelje bir ömür bagtly bol. Köp sag bolsun aýdýas. Indem. ýekeje munt üns bereliň, ýaşlar ilki bilen nika edip toý sowgatlaryny kabul etsinler, ondan soňra beýleki mähribanlary sowgatlary gaty arkaýyn gowşurarlar. Hany hemmejämiz el çarpyp gollaýas owadan pursatlary, ynsan adamyň ýatdan çykmajak pursatlary hem-de ýatda galjak minutlary ýörite döwletli maşgalanyň adyndan nika aýdyk toý sowgatlary mähriban ýaşlarymyza gowşurylýar. Toýumyzyň iň bir owadan pursatlary. Bagtly boluň, bagtyýar ýaşaň. Ýazmyrat jan iň gowy arzuwlarymyzy size ýollaýas. Ogully boluň, gyzly boluň, yrsgally, bereketli, iň bir bagtly, bagtyýar maşgala boluň. Söýgiňiz päk, nikaňyzam ýeke-täk bolsun. Minnetdar. Ýörite döwletli maşgalanyň adyndan gowşurylan toý sowgatlar sowgatlaryň düşümlisi bolsun. Ýazmyrat jan, duýgyň üýtgedimi? Aý tüweleme, bagtly boluň, goşa garraň. Indi Ýazmyrat, şu günden başlap siz är-aýal diýen adyna mynasyp bolduňyz. Durmuşda hiç haçan wezipäňizi çalyşmaň, bolýamy? Sebäbi her kim öz işini ýerine ýetirse, ana şonda durmuş öňe gidýändir. Bagtly boluň, goşa garraň. Indem ähli agalar, gelnejeler, ejekeler, doganlara toý sowgatlaryny gowşurybermeli. Sebäbi bu gün dabaraly toý mynasybetli Şazada wideo studiýasy birnäçe nokatlardan toýumyzyň ýekeje pursatlaryny sypdyrman ýazga galdyrar, soňra-da toý eýeleri tomaşa ederler. Biz bolsa ýene-de arzuwlara geçýäs. Indi şu ýerde ähli daýylar, daýzalar, ýegenler, çykanlaram uly hormatlar bilen toýuň mikrofonyna çagyrýas, olardanam toý gutlaglaryny Haýyş edýäs ähli daýylar daýzalar ýegenler çykanlaryň adyndan gowy gowy arzuwlary beýan etjekler. Aýratynlykda toý gününe toý mikrofonlary size garaşýar. Geliň geliň ähli daýylar daýzalar ýegenler çykanlar tizräk geleliň sebäbi bir wagtymyzam tygşytlyja ulandygymyz bolar garaşmadan dowam etdirsek ýerlikli bolar. Şonuň üçin hemmäňizi birlikde arzuwlar meýdançasynda görmek isleýäs. Könelerem aýdypdyr bir köpüň dilegi köl bolar diýipdirler. Şonuň üçin gelibermeli ähli daýylar, daýzalar, ýegenler, çykalar hemmäňizi birlikde sahna çagyrýas, toý gutlaglarynam haýyş edýäs. Açyk bolsun durmuşyňyz bagtyňyz, bolsun ak öýüňiz tylla tagtyňyz. Bile ýaşaň bile geçsin wagtyňyz, şu arzuwlar size hemra bolsun. Buýsanç bolup baýdak ýaly pasyrdap, bile toý tutýaňyz bagtly döwürde. Söýgiňiz hiç haçan garramasyn asylha şu arzuwlar size hemra bolsun. Barmy daýylar daýzalar ýegenler çykanlar kollektiwleýin söz nobatyny size geçirýäs sebäbi bu gün toýda adymyz agzaldy agzalanak diýmeli däl biziň orta goýan maksadymyzam iň gowy arzuwlary ýörite ýaşlarymyzyň ak bagtlarynyň şanyna ýollamaly şonuň üçin ähli Daýylar, daýzalar, ýegenler, çykanlar, size söz nobatyny geçirýäs, aýratynlykda gutlag sözlerini haýyş edýäs. Geliň, geliň ähli daýylar, daýzalar, daýylar, daýzalar, ýegenler, çykanlar, aýratynam döwletli maşgalanyň guda garyndaşlarynam çagyrýas. Ine toý gününde hoş gördük. Toýlar gutly bolsun baş üstüne. Okga däde toýuň gutly bolsun. Allajan görjegiňiz geljegiňiz diňe gowulyk bolsun. Bagtly agzybir durmuşda ýaşaň. Gelnen gelniň öýi aýaga düşsün. Sary daýzamyza hyzmat buýursyn. Bagtly boluň. Ýaşla bagtly bol. Bagşaň kiçiräk sowgadymyz bar. Bagşaldaram bir taňsawar sazyny çalyp bermegi haýyş edýän. Özbekçe. Hawa, sag bol. Köp sag bolsun aýdýas arzuwlar hasyr bolsun indi daýy daýzalaram toý sowgatlaryny gowşurýarlar ähli daýylar daýzalar ýegenler çykanlarynyň adyndan sowgatlar mähriban ýaşlarymyza gowşurylýar minnetdar. Köp köp sag bolsun aýdýas janyňyz sag bolsun indi gowşurylan toý sowgatlar sowgatlaryň düşümlisi bolsun diýýäs minnetdar. Ähli daýylar, daýzalar. Indem mähriban enäni çagyrýas edil şu pursatda hormatly Nursoltan gelnejäni. Sebäbi her bir ynsanyň bagt toýuna bir atasy, enesi gatnaşsa mundan uly bagt ýok. Şoň üçin mähriban enäni biz edil şu pursatda öz aramyzda görmek isleýäs. Edil häzirki wagtda hem ata, hem ene ornuna oturan Nursoltan gelnejäni biz aýratynlykda toý mikrofona çagyrýas. Häzir ak pataly arzuwlaryny beýan etmeklerinem haýyş edýäs. Sazandalar, sag boluň. Sazandalar, köp sag boluň, ussa. Indi Ýazmyrat bäri sahna geläý. Senem saýlan ýaryň bilen birlikde. Indi Nursoltan geleje toýlugyna hoş gördük diýýäs. Toýlary gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Şularyň bir ogul-gyzy kän agzybir maşgala bolup, sizem. Agtyjaklaryň bagtyna guwanyp ýaşamak üçin beýik Biribar size-de uzak-uzak ömür bersin, janyňyz sag bolsun mähriban ene. Myhmanlar ýekeje munt üns bereliň indi şu Nursoltan gelnejäniň göwni joşurmak üçin gelin toýlan mübärekläp näme edýäs elbetde şowhunly edip bir Hemmämiz agzybirje bolup el çarpýas. El çarpalyň mähriban enäniň şanyna. Aý tüweleme. Sebäbi ene ýüregi dök ýürek tapylmaz. Enäniň ýüregi gülden näzikdir. Ejeleň hiç erbet arzuwy bolmaz, arzuwy abatlyk hem-de saglykdyr diýilýär. Şoň üçin Nursoltan gelneje bir ak pataly arzuwlaryňyzy beýan etseňiz baş üstüne. Weli körpäm körpämiň toýy gutly bolsun bagytly bolsunlar önsünler össünler men çagamy alty ýaşda atadan galdy şu çagamy hemmesinem gowy edip sakladym şularyň bagtly bolmagyny çagalar önüp ösmegini Alladan dileýän toýlamyzam gowy boldy jan Alla hemme gelmeli adamlarymyz myhmanlarymyzam geldi agaýyn dogan garyndaşymyzyň bary geldi men minnetdar şuňa. Oli howa-da maýyl bolsun howa. Çagalamam uzak ýaşasyn agtyklamyň köp bolsun jan hudaý. Sag boluň bagşylar sizem. Ýene bir el çarpyp gollaýas mähriban enäniň arzuwlaryny indem täze gelnen haýyş edýäs türkmeniň gelin salamyny sowgat gowşurýaly biz aýratynlykda gowşurýas sowgatlary ilki bilen gelin salamyny kabul edeliň Gelin almak hemmämiziň alnymyza ýagşy mähribanlar alnymyza syrýas we el çarpyp ýenede goldaýas aý tüweleme egnen başyňyz aman bolsun toýlar gutly bolsun inem sowgatlar serpaýlar gowşurylýar ýörite mähriban enä täze gelniň adyndan minnetdar ine gowşurylýan toý sowgatlar serpaýlar sowgatlaryň düşümlisi bolsun diýýäs inem sowgatlaryňyzy gowşurybermeli ähli agalar gelnejeler ejekeler doganlar serpaýlaryňyzy Nursoltan gelneje kabul eder. Minnetdar. Operator ýigitler ýazga galdyryň owadan pursatlary. Inem suraty düşýäs ähli agaýyn garyndaşlar bolup toýumyzdan ýadygar galar ýaly. Hany ähli agalar, genejeler geçeliň ýaşlaryň ýanyna mähriban enänem orta alyp bir surata düşeliň toýumyzdan ýadygar galar ýaly. Sebäbi bu günki toý hiç haçan gaýtalanmaz diňe gaýtalap gaýtalap tomaşa edip bolar olam Şazada wideo studiýasynyň aýratynam Yhlas fotografyň hyzmatyndan peýdalanyp. Minnetdar. Ähli agaýyn-garyndaşlara köp sag bolsun aýdýas. Goý her bir ata-ene öz mähriban perzendiniň bagtyna guwanyp ýaşasyn, ýaşlarymyz bagtly bolsunlar. Bu durmuşda çözülmejek düwün ýok, ömür gysga, düýn göreniň bu gün ýok. Her ädimde boýuň ýaly boý tapýaň, arman, ene ýüregi dök, ýürek ýok munda diýilýär. Şoň üçin mähriban enänem orta alyp bir surata düşýäs ähli agaýyn-garyndaşlar. Biz oňa şeýle garaşmazdan dowam etdirýäs. Dabara gatnaşýan ähli klasdaşlar, gudalar, agaýyn-garyndaşlar bolyp, hemmejämiz ýene bir ýola şatlanyp, şadyýan tans edýäs. Ýazmyrat jan, senem sahnada galyp, eneň bilen birlikde, gelniň bilen birlikde tans etseň ýerlikli bolar. Ähli agaýyn-garyndaşlaram şol owadan pursatlara gatnaşýar. Elbetde biziň meşhur aýdymçymyz Guwanç Arazgylyjow dowam edýär. Hemmeleri tansa çagyrýas ýene-de. Tans eden mähriban ýaşlama gelmeje. Daway daway oýnaňlar durmaňlar harmanlar Daway daway geliňler däwrege mymanlar Daway daway oýnaňlar durmaňlar harmanlar Daway daway geliňler däwrege. Saşa da şaşa doýum ýetýäs. Şo, ge, şo, ge, şo.